Şu gündür Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrabynyň ýaşaýjylary kagy işleri bilen bagly bir päsgelçilik bilen ýüzbeýiz galýar. Etrap polisiýasynyň ilaty ýazga alyş bölümi ýaşaýjylary hasapdan çykarmak üçin ýa-da hasaba goýmak üçin zerur bolan tölegleriň nagd görnüşine tölenilmegini talap edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä polisiýa bölümi tölegiň geçirilenligi barada raýatlara hiçlik kwitansiýa bermeýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä paýtagtyň ýaşaýjylarynyň dokument üçin nagd töleg talap etmek işlerini Bagtyarlygyň etrap polisiýasynyň ilaty ýazga alyş bölüminiň müdiri we işgärleri gatnaşýar. Geçirilen tölegler barada raýatlara resmi taýdan hiçlik kwitansiýa ýa-da girdeje dilenligi barada başga bir dokument berilmeýär diýip bir Bagtyarlyk ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Etrabyň töleg talaby türkmen häkimetleriniň ýurtda dürli hyzmatlary sanly ulgama geçirýänliklerini gaýtalaýan wagtyna gabat gelýär. Raýatlar ýaşaýan ýeriniň ýalgysyny ýütkeden halatyna Bagtyarlyk etrabynyň bir ýaşaýjysyna görä olardan dokumentleri kabul etmek, zerur blankalary kompýuterde doldurmak gerek bolan dokumentleri gözden geçirmek ýaly hyzmatlar üçin etrap polisiýasy 20 manat meşburuna nagd pul talap edýär. Galybertede taýýar dokumentleri möhür basmak we gol çekmek üçin polisiýanyň ilaty hasap alyş bölüminiň müdiri raýatlardan 25-100 manat aralygyna töleg talap edýär. Habarçy bilen gurrundaş bolan bir etrap ýaşaýjysy bu tölegler boýunça raýatlara kwitansiýa berilmeýänligini gaýtalady. Azatlyk radiosynyň Bagtyarlyk etrabynyň polisiýa bölüminiň kommentariýa almak tynançygy netije bermedi. Türkmenistanyň resmi we ýarym resmi habar serişdeleri ýurtda maliýe ulgamlarynyň kämilleşdirilýänligi, sowda we beýlik hyzmatlary üçin nagd däl töleg mümkinçilikleriniň giňeldilýänligi barada wagtyl habar berýär. Galybertede döwlet edaralary nagd ýa-da nagd däl islenlik töleg üçin raýatlara kwitansiýa bermeli. Şeýle-de raýatyň ýaşaýan ýeriniň ýadgysy soňky wagtlarda Türkmenistanyň has ähmiýeti ýa bolup başlady. Sebäbi döwlet dukanlary subsidiýalenen azyk haritler üçin alyjylardan olaryň ýaşaýan ýeriniň ýadgysy barada kepilnama talap edýär. Mundan öňe Azatlyk radiosy bu kepilnamany almak üçin ýurduň dürli künjeklerini raýatlaryň görýän görgüleri barada habar berdi. Raýatlaryň ýaşaýan ýeriniň salgysy baradaky guwahaty şäher ýerlerine öý müdirlikleri owa ýerlerine geňeşlikler berýär. Türkmenistan Sowet häkimetlerinden miras galan propiska düzgünni saklap galýar. Raýatlaryň ýaşaýan ýeriniň ýazgysy onuň pasportyny belli galýar. Adamlar bir etrapdan başga bir etrapa göçenlerini olardan täze sargylary boýunça hasaba durmak talap edilýär. 2020-nji ýylyň sentýabryna Türkmenistanyň raýatlaryň içerki pasportyny resmileşdirmek, bermek, olary ýaşaýan ýeri boýunça ýazga almak hemde ýazgydan çykarmak wezipeleri Türkmenistanyň içeri işleri idaralarynyň üstüne ýüklenildi. Oktýabrda Azatlyk radiosynyň habarçylary Lewap hemde Mar welaýatlaryna yerli häkimetleriň raýatlaryň pasport maglumatlaryny ýygnap başlandyklary barada habar berdi.